Assalamu alaykum mehriban adamlar, ediz vatandaşlar. Ine elbette bilişimi diýaly maksatly Türkmen hojalyk jemgyýeti özüniň Arman brendi bilen el müdama sizin hyzmatyňyzda. Biz hem bu ýörüýte dörözçilik toparmaz bilen Arman brendiniň seksion elbette avtomatik ýörüýte derwedeleri bilen tanıştyrmak üçin bu ýere geldik. Ona näme? Başlaýyk. Arman brendiniň seksiýaly derwedeleri ene mehribanlar. Firleşiňe diýaly häzirki wagtda doly ýagdaýda awtomatlaşdyrylan tehnologiýalary öz içine almak bilen bu ýerde diňe bir onuň önümçiligi ýa-da bir döwletden eksport görnüşinde getirmegi däl. Bu ýerde ähli çyzgylaryndan, dizaynyndan, ähli ölçeklerinden başlap doly gurnama işlerine çeli bilelikde peýdalanyp bilýär. Bunyň ýaly seksiýaly derwedeler, awtomatlaşdyrylan derwedeler nirde ullanýar? Elbetde siziň öýleriňizde, garajlaryňyzda, ambarlaryňyzda, iş ýerleriňizde ýa bolmasa dükanlaryňyzyň arka gapylaryna ýürüte ýükleri salmak we daşamak bilen baglanşykly meseleleri öz içine alýar. Ene de adamlar firleşimi diýaly bu seksiýaly derwedeler diňe bir ýankyýaly döwrawap elbetde pultlaryň üstünden işlemen, bu ýerde ýürüýte düwmeler bolýar. Bu düwmeleriň esasynda şeýle giň perimetri, ýani şeýle giň araçagy öz içine alýan bunyň ýaly ýörüýte awtomatlaşdyrylan seksiýa derwedeleri ýaňa belleşme ýaly bir näçe ýerlerde ullanylýşda ören ýeňil bolýar. Çünki awtomatizatsiýanyň esasynda birinciden ber, ikinciden ýumşak açylyp ýapylýar, üçünciden ençe ýyllaryň dowamında size hyzmat berýär. Näme sebäpden? Ol minus 25 gradusun plus 65 gradus derece çenli arkayn ýagdaýynda işläp bilýär. Yani şol temperatura aralygyna çydamly. Ol hem diňe bir ýurdumyzyň çägine däl, eýtemde subtropik klimat ýa bolmasa şonuň ýaly ýuwul elbetde landşafty öz gödüňünde tutýan bir näçe araçaklarda da ullanýar bilýär. Bu eder şonuň ýaly hem bu ýerden, bu önümçilikden bir näçe daşary döwletlerde eksportyň elbetde gidýärligini bellemekdir. Firleşiňe diýaly mehribanlar işleýiş tertibim elbetde şunuň ýaly görnüşde bolýar. Ýene bir aýratyn bellemeli zat munyň ýaly görnüşler, ýani beýle seksiýaly derwedeler awtomatlaşdyrylan usulla Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna ören meşhur we ýoňdur. Esasan Ýewropa ýurtlaryna ýa bolmasa Russiýa Federatsiýasyna ýa-da häzirki wagtda gyda döwletlerine, Amerikada, Aziýa döwletlerine beýle derwedeler onçokly bir ýoň däl. Ýani uly islegden peýdalanmak. Şu sebäpden Amerikada, Aziýa döwletlerine, hazar ýaky döwletlerine de Türkmenistan'na önümçülük alınıp barlayan iň uly kampaniýalaryň biri elbetde maksatly Türkmen we Arman brendi diýsek elbetde biz hakykatdan daşa düşmesek gerek. Şo sebäpden hem ýaňa belleşim ýaly bir näçe daşary döwletlere, ýakyn goňşy döwletlere hem şu ýerden eksportlar dowam etýär. Umman ýaňa belleşim ýaly haçanda bu kampaniýa ýüztän ýagdaýyňyzda siz ähli ölçegiňizi beýan edýäňiz we diňe bir belleşim ýaly taýýar önümi getirip ýa-da ýeriňizde gowşurman, olar siziň ölçegiňizde çydygyňyzda laýyklykda ýürüýte önümi Arman brendiniň esasynda ýasap, ony gurnap bermek bilen bilelikde ähli hyzmatlaryny ködürleýärler. Şu sebäpden hem habarlaşmak isleýän ýagdaýyňyzda telefon belgileri we gelip görmek üçin salgysyny siziň ekranlaryňyzda, siziň dikkatiňize ýetirýär. Elbetde bilişime diýaly maksatly türkmen eşretli durmuşyň özenler. Başla.